Onuncu rese Sure-i Fatır'dan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, daşdan yakından üýşdük. Ta ki öz ihtiyacımyzy, şon biziň hemmejemiz muhtaç biz. Öz ihtiýajymyzy ýerine ýetirer ýalyk. Ýerine belki bitirer ýalyk. Ihtiýajymyz bar. Şu dünýäň öz durmuşynyň özi dünýäi ihtiýaç. Hemme kişi bir-birine geregi bar diýip aýtdygy. Hemme kişi bir-birine muhtaç diýip aýtdygy. Näpar muhtaç? Şägirtle ussada muhtaç. Ussat kime muhtaç bolsam, şägirde muhtaç. Dükter meriz bar, merizli kime muhtaç? Düktere muhtaç. Dükter kime muhtaç bolsam, ertden agşama şo tada aňňalyp otursa, gözi gapyda haçan biri girerka diýip, o kime muhtaç? O-da merize muhtaç. Şo suratynda ýer-ýurt ekýän adamlar kargere muhtaç, Kargerlerde ýer-ýurt ekip-de karger tutýan adama muhtaç. Aluw-satuw etýän adam-da alýan adamlara muhtaç. Alýan adamlar näme kime muhtaç? Şu aluw-satuw etýän adamlara muhtaç. Oglan-uşak kime muhtaç? Ene-ata muhtaç. Ene-ata kime muhtaç? Oglan-uşaga muhtaç. Ýani sen şu älem-jahany gördeseň, kiçjikden ulakan. Patyşalar Raýat. Raýat kime muhtaç? Patyşah muhtaç. Patyşah kime muhtaç? Ola-da raýata muhtaç. Älem jahanda Allah tebarek we taala düzgüni bir forma düzüpdir, hemme kişi bir-birine muhtaç. Osam şi, ýani şo men gürrüň berip durun. Men şu gürrüň bermekligim men özüm muhtaç men. Ýaňy gelmäkäm iki rekat nefil namaz okyp, ýasy namazdan başga, üç rekat uturdan başga, iki rekat sünnetden başga hajat namaz okyp, Ýa Allam menden şuny kabul et. Onça towfyk ber men gawy aýdaýyn, gawy düşündireýin. Aýtýan zadyma ýa Rabbi Alla özümi amyl et. Hi, öz ýaşaýşyma gelsin. Biz gürrüň berýänine muhtaç, Gürrüň eşidýänine muhtaç. Älem jahan hemme kişi näme? Bir-birine muhtaç musulman dogan. Otam şu taýdan marahim wagty ki biz sogap diýilýän zady, ibadat diýilýän zady, ahyretden üçin edilýän işlerimizi özümize muhtaç bilip, özümizi gerekli bilip etýän bolsak, Onda etýän işimiň gybalynda hiç bir adama minnet goýmaklygyň manasy ýok. Bir iş edip, gürrüň berip, haýyr edip, hasanat edip, sadaka berip, üşür berip, zekat berip, haýsy bir haýyr iş aýtda sen, haýsy bir haýyr iş edip bir adama minnetiň bolmaly däl. Şo näme diýip, öz ehtiýajyňdan şem edip dursuň. Her kim özüne gerek bolup etýär. Her kim öz torbasyny doldurýar. Her kim öz ganaryny dykýar. Her kim öz çuwalyny näme etdi bilýäňmi? Doldurypdy. Ozam şo taýda musulman doganlarym, gerekli ki biz şi öz ehtiýajymyzy Allah Tagalaň ýanynda kabul etdirjek bolsak, özümiz üçin edip dursa, iki zada beter gaýym bolmaly. O-da näme? Awal başynda yhlas, Ikilenjisinde ahlak. Yhlas diýenleri näme? Hudaý üçin bolmaklyk. Hudaý üçin keplemeklik, Hudaý üçin gelmeklik, Hudaý üçin gitmeklik, Hudaý üçin bermeklik, Hudaý üçin harç etmeklik, Hudaý üçin iýdirmeklik, Hudaý üçin iýmeklik, Hudaý üçin çagyrylanda barmaklyk, haýsy bir etýän işimizde şony Hudaý üçin etmeklik beter möhüm zat ýaşaýyşda. Özümiz üçin edip durus, Allah razy bolsun diýip etmeli. We ikinjiden näme? Ahlak bilen etmeli. Men şu wagt gürrüň berýän. Bir namaza gelmeýän jawan oglan sen gürrüň berýäň. Hudaý üçin diýip gürrüň berýäň, baryp sataşýaň. Emma ahlak bilen gürrüň bermeseň, gowy, hoş, mylaýym bolmasaň, sen näme bolýaň şol bet gürrüň bermekligiň bilen şeýtana biz kömekçi bolýas diýen şu zat. Pes onda şu biz etýän işlerimiz, haýsy haýyr-hesenatymyz kimiň ehtiýajy, kimiň geregi? Öz geregimiz. Özümizden çim et dusýamy? Biz onda şol işi yhlas bilen etmeli, Allatagala razy bolsun diýip etmeli we bir-de ahlak bilen etmeli. Haýsy bir adam etýän haýsy haýyr-hasenatynda, haýsy haýyr-hasenat bolanda fark etmeýär. Şonda mellik alsa, gyjyt berse, minnet goýsa, belli bolýar ki, şol adamyň hudaýlyklygynda gürrüň bar. O näme diýip, şon özünden çim etmän duran ýalak-da, sen wagty bir sen özüňden çim edip durduň, şu bir adam sen biriniň zekadyňy berýärsiň-da, gaty memnun bolma, şu bir adam tapyldy ki, sen zekadyňy alsyn. Zekadyňy almana adam tapylmasa sen näme etjek? Bu dogry adam tapylman ýerde, heý? Onda sen näme etjek? Gaty memnun bolmaly ki, elhamdülillah we minne, bir adam tapyldy ki näme? Maňa zekatyny, zekatyny mana hem suratdan täbil al diýip. Otam şu da inşallah taala Bütin ýaşaýşymyzda bar ahym şony gözüň öňüne almaly biz. Biz özümiz üçin etýäs, öz geregim bolup etýän hemme zadymyz şeýle. Ymam ymamat etýär, buz ýaly howada wezipesi öz geregi bolup etýär. Gürrüň berýän şeýle, gürrüň eşidýän şeýle, ders berýän şeýle, ders alýan şeýle, sadaka berýän şeýle, zekat berýän şeýle. Haýsy bir adam bir muşkile giripdir, zyndana düşüpdir, seň wezipeý diniň şoňa kömekleşmekdir. Haýsy bir adam garly-gawunly bolupdyr, ölenilmän gezip ýa, öýüni çykarylman gezip ýa, Haýsy bir muşkil bolsa, haýsy bir musulmanyň boýnuna farz şo. Baýlaň boýnuna zekatdan başga bir farz bar. O näme? Her bir mugdar iki jama gerek bolsa, şol mugdar boýnuna farz. O farzyny bitirip ýa. Musulman doganyň seň yzyndan ýamallansa şu wagt, musulmanyň musulmana alty haky bar. Bir haky näme? Bir haky şi, eger musulman doganyň yzyndan ýamallansa, sen şo tada şondan defa etmeli. Dur dost diýmeli. Sakla arabany diýmeli, seň aýtýaň däl diýmeli. Bijire däl diýmeli. Defa etmeklik gerek. Sen indi musulman doganyň yzyndan defa edip durduň, sen o musulman doganyňa minnetiň ýok. Şonda seň wezipe-i diniň şo, seň ehtiýajyň şo. Şony saňa şerigatymyz bize dessur edip goýupdyr şol wagt musulman musulmandan näme etmekligi? Defa etmekligi. Dine zähmet çekmeklik hamana. Dine zähmet çekmeklikde her kimiň öz wezipesi. Allah Teala maňa saňa şuny borç edip goýupdyr. Onam inşallah Şo taýdan mana hem umum diýanatymyzda haýsy bir sogap diýip etýän zadymyzda şuny gözümiziň öňüne alaýly, ki meňe ehtiýajym şi, meň geregim bar şuňa. Men şuny öz öz torbamy dolduryp durun, öz ganarymy tykyp otyryn diýip barahym, şo suratynda etýän işlerimizi has Allah Tagala üçin etmeli we şony behterin ahlak bilen inşallah etmeli. Baraýly indi öz dersimize. Dersimiz Sure-i Fatyrdan geçenki dersde Kendine ara bir näçe aý düşdi-de, şeýdämi? Korona derekli näçe aý düşdi? Dersiň ahyrynda Allah teberek we taalaň pak kelamyndan jenneti Allah Taala öz pak kelamyny öwdi. Jennetiň gürrüňini etip goýduk. Jennetiň gürrüňi tökendi. Indi bu tada Allah Celle Celaluhu Sure-i Fatyryň 35, 36-njy aýatyndan beýläk şu tada bir näçe aýat cehennemiň üstüne gürrüň edipdir. Kuranda umumy suratynda Hemişe jennetden gürrüň bolsa, jähennemden-de gürrüň bar. Jähennemden gürrüň bolsa, jennetden-de gürrüň bar. Umumy suratynda teşwik, tergib, höweslendirmeklik bilen gorkuzmaklyk bile geligili. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň de mübarek hadislerini gözleýäňde, olar da şo suratynda bile geligili. Şu fezail amal bar ahim. Şu fezail amalny okuýaňda, Şonda şo Kuranyň tertibini ýazypdyr biziň ulamalarymyz, Hanefi mezhep ulamalarymyz. Sahabalaryň çeken zähmetinden aýtýar. Zähmet çekmeýän arada yza galanlardan da aýtýar. Kuran okymaň sogabalygyny aýtýar. Emma Kuran okyp, awala okymadyklaň Ony aýtýar. Kuran okyp amal etmedik adamlaryň-da bar ahim azabyny aýtýar. Namaz okymaklygyň sogabyny aýtýar, namaz okymasaň başyňa näme bela geljek, ony aýtýar. Namaz jamaata barmaklygyň sogabyny aýtýar, namaz jamaata barmasaň başyňa näme bela geljek, ony aýtýar. Öwräjik barsaň zikr etmeklik nagadar sogaby barlygyny aýtýar, zikr etmeýän adam, Allah Tagalany ýatlamaýan adama nagadar başyna betbagtlyk geljek, ony aýtýar. Ondan aňrazyk barsaň, yhlasdan gürrüň beripdir. Hudaý üçin bolmaklykdan gürrüň berýär, nagadar sogap, emma etýän işiňde ryýaň bolsa, göz üçin bolsa, göripçilik bolsa, oň nagadar telekeligini onda aýtýar. Dawat teblig etmekligi aýtýar, nagadar sogaply zat diýip, dawat teblig etmeseň nagadar ulakan günäkärçilikligini Onda şo suratynda aýtýar. Ýene aýtjak bolýanym, şo bir Kuranyň tertibine görä ýazylan kitap şo. Otam şu zatla maňa saňa olgu, biz öz ýaşaýşymyzda, hanabadamyzda, oglan-uşagymyň terbiýesinden çürim, hemişe şu iki zady üýşürmeklik gerek. Tergibiň bolmaly, teşwigiň bolmaly, höweslendirmäň bolmaly, begendirmäň bolmaly. Şoňa bir oglana jaýda diýilýär farsy dilde. Şoňa bir zat bary belgi edip, şoňa bary jaýda berip, Ha, şo suratynda şo oglan höwäslendirişiň ýalakda o gapdalynda Pygamber Aleyhisselam näme diýipdir? Allah Taala rahmet etsin ol bir atany ki oglan şoň terbiýesinden çürim öýde gamçyny gysdyryp goýupdyr diýýär. Görýäňmi? O tarapdan şo gadar höwäslendirişi ýalak bu gapdalynda gamçyny garasyny kökezip goýmaly ýani. Elbetde oglan şo gurup. Emmany gögertmeklige biziň ejazamyz ýok. Emma şu öz jaýynda ulakam bir syýasat hem gerek. Diýanetde-de şu wagt şeýle. Ýaňy mana görä, şu wagt külen adamzadyň öz tebigaty şeýle-de. Sen bir zatdan gaçjak bolsaň, bir azapdan gutaljak bolsaň, bir beladan özüňi, daş-töweregiňi saklajak bolsaň, diňe höweslendirmek bilen bolmaýar. Belki gorkuzmak-da gapdalynda gerek. Koronany görýän dälmi? Millet eger bütin Türkmenistan diýip indi Irany jahany bolda. Şo fakat koronaň hakynda barmasaň gawy. Hawa. Goşuşmasaň gawy, üýşmeseň gawy, mask ursaň gawy diýip bizi etdirerdilermi şony? Etdirip başarmardylar şony. He? Ha etseň gawy da diýerdiler bilýäň. Emma o tarapdan näme gorkuzdylar bilýäň. Şeýle bir gorkuzdylar Ki heleýler-ä dursun bilýäň, erkekler bilen gabat gurdurdylar bilýäň. Şo nämäň bilen geldi? Bir gapdaldan teşwik bolşy ýalak, o bir gapdaldan köpden köp gorkuzdylar ýani. Hum adamzadyň öz tebigatynda şu zat bar, biz hem öz ýaşaýşymyzda şo zady oglan-uşagyň terbiýesinde şony lahaz etmeli, şony gözüň öňüne almaly, şony gözüň astyna almaly. Diňe süýjülik bilen bolmaýar. Sen şu wagt aladaň bilen oglum Pygamber Aleyhisselam 7 ýaşynda namaz okydyň, gyz bolsun, ogul bolsun diýip, fark etmeýär. 10 ýaşynda okymasa uruň diýipdir-de, şol gapdalyna bararkaň gara gamçyň gulagyny kökedip-de, haýt oglan diýeňde turup gitmese, hanam janaň etşiň ýalakda bararkaň gulajygyndan towlap, emma görýäňmi ha diýip syýasatyň bolmasa, oglan guşagy dogry terbiýet berip bolmaýar. Gyşaran bag bolýar soram, onda soram dogrulap bolmaýar. Olam şu taýda ştada sur Allah tebarek we taala 36-njy aýatda Allah tebarek we taala şeý diýipdir. Wellezine keferu lehum naru cehennem la yugza aleyhim feyemutu we la yukhaffafu anhum min azabiha kezalike nezzi kulle kulle kafur diýipdir. Wellezine keferu olar ki kafir boldular lehum naru cehennem olar üçin cehennemiň ody bar diýip. Geçenki aýatlarda jennetiň gürrüňi boldy. Nagadyr owadan ýerligi, o geçen dersde geçdi. Emma indi kafir bolan adamlar bar. Kafir bolan adamlar diýende türkmen ili näme diýýär? Şu kafirlere aýtýar Hudaý Taala diýýär. Ýehudiler bar, kafirler. Mesihiler bar, kafirler. Hudaý şolara aýtýar diýýär-de. Musulman men kafir geçämaýyn diýip gaýgysy ýok. Musulman şu biziň aramyzda şu gaýgy ýok. Men imansyz gidamaýyn. Men munafyk bolup geçamaýyn. Munafyk diýerlermi? Ady musulman, emma içeri ýagdaý musulman däl. Hudaý pygamber diýip ýa, emma Hudaý Tagalaň ýanynda makbul däl. Hazreti Omar, Hazreti Omar bola-bola şu azamaty bilen gara gaýgysy nämişik? Men munafyk bolamaýyn. Ha, şo men munafyk bolamaýyn. Tabi rowaýat etýär, Sahih Buharyda geldi. Adrektu talatine min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem Men 30 nefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaryny gördüm diýýär. Dogry pygamber bilen dyzbe-dyz oturyşan adam, Jeňgi Bedirde bolan adam, Jeňgi Uhudda bolan adam, ferişdeleriň inenini gören adam, pygamberimize Kuranda inenini şoň gören adam, şolardan 30 nefer men gördüm, kulluhum hemmeleri nämeden gorkýardylar? Men munafyk bolamaýyn. Adym musulman bolup Hudaý Taala meň ýanynda, Hudaý Taalaň ýanynda makbul bolman duramaýyn. Allaň ýanynda baraka men gözden düşen bolamaýyn diýip diýýär, şony gaýgy etýärdi diýip. O näme diýip, şon olar mektebi Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemde olar bir zatlar eşidipdirler, bir zatlar görüpdirler, olar şondan gorkýarlar musulman dogan. Biz o zatlary göremzok. Bize umumy tälimatda näme diýýärler? O jumgadan o jumga barsaň, Hemme günäleň ýuwulýar diýýär. Şoň yzynda bir kep bar, şol köp adam eşitmeýän galypdyr. Nagadyr ýerde aýdylanakdyr. O-da näme? Mä ijtenebil kebair diýýär. Ijtenebetil kebair her wagt diýki günah kebirlerden gaçsa, o sogap şol adamyňky. Günah kebire näme? Sakgala tyg urmak günah kebire. Mährem, namährem raýat etmeklik günah kebire. Ýehudileň filmini gözlemek günah kebire. Mesihileň filmini gözlemek günah kebire. Dar köýnek geýmeklik günah kebire. Aýdym saz eşitmeklik günah kebire gidiber da sen göňe. Nagadyr günah kebireler bar biziň aramyzda. Om şol ýaly keplere biz türkmen il allanygly. Bäş wagt namaz okysaň bolar edip goýupdyr bilýäň. Emma Pygamber aleyhisselam ýaranlary o ýerde dämişdikler. Wellezine keferu olar ki kafir boldular. Lehum naru cehennem şolar üçin cehennemiň ody bar diýýär. Dünýäň ody däl o. Dünýäň odundan Pygamber Hudaý näme diýýär? Dünýäň odundan jähennemiň ody 70 barabar gyzgynrak diýipdir. Müň ýyl ýakypdyrlar jähennemiň oduny, müň ýylda agardy diýýär. Ýene müň ýyl ýakypdyrlar, gyzardy diýýär. Ýene müň ýyl ýakypdyrlar, garaldy diýýär. Şu wagt jähennemiň ody gap-gara diýýär Hudaý hakynda. Gap-gara bir jähennemiň ody bar. Wellezine keferu, olar ki kafir boldular. Lehum naru cehennem, has şolar üçin cehennemiň ody bar. La yugza aleýhim feýemutu, olar üçin feýsele edilmeýär, hokm edilmeýär ki feýemutu biz öler ýalak diýýär Hudaý. Öljek däler ýani adam. Näme öljek ýa şon Hudaý Teala ölüm öldürjek diýýär. Şu ölüm bar ölüm. Ölüm bir mahluk. Allah Teala bir mahlugy şo. Ertir kyýamat güni şu ölüm diýen zatlary bir ulukan goç edip getirjek diýýär. Älem-jahan adamlaryň arasynda Hezreti Ýahýa aleýhissalam çagyrjakdyr diýýär. Ýahýa aleýhissalam tenha pygamber ki Allatagalaň ýolunda şoň kellesini kesipdirler ýagny. Güleş kellesini bar şu külen jortup goýupdyrlar. Şu Ýahýa aleýhissalam çagyrjaklar, elinde-de pyçak, bu näme bu ölüm. Şu ölümi öldürjekler diýýär hamşazada. Ölüm öldürjekler diýýär, jennetilere elan boljak, huludan baryň, hemişe jennetde bolmaly, indi ölüm ýok. Jähennem ýerde hitap şo boljak, baryň siz-de ot bilen boluň, indi-de ebet ölmek ýok diýip aýtýar. Ölüm diýen zady küle öldürjekler diýýär. Min waraihi jähennem we ýusqa min ma'in sadid ýetejerra'uhu. Adamzat o dünýede suwsaýar diýýär. Jähennemde adam suwsajak diýýär. Nämeden berjek? We ýusqa min ma'in sadid. Jähennemini peşew etjekler, dehliz etjekler, ganajak, emmalar aglajaklar, aglap, gan aglajaklar. Otam şola bara-bara, dama-dama-dama, o bir akar boljak diýýär. Sam-sary aňkyp barýan suw şondan berjekler diýýär içerler, içmeli bolanlaryna. Näparymy içip boljak zatmy? Ýetejerreuhu we la ýekadu ýusiguhu. Damja-damja içýär diýýär şony. We la ýekadu ýusiguhu bokurdakdan geçenak. We ýetihil mewtu min kulli mekan. Her ýerden ölüm gelýär. Ýani ölajak bolýar, ölajak bolýar. We ma huwa bimeýit ýene otada ölmeklik ýok diýýär Hudaý saklasyn. Şeýle bir Hudaý Taala şuny gorkuzypdyr. We la yuhaffafu anhum min azabiha azaplaryndan hiç wagtda azaljak ýa diýýär. Jähennemde iňki ulukan, ýaman, hatarnak elan näme diýip aýtýar diýýär? Sure Amma ýetesalunda bardyr. Fezuku felen nazidekum illa azaba. Allah Taala men fakat azap artdyrjak diýipdir şu zat. Başga artdyrjak zadym ýok. Iňki ýaman elan jähennemde Hudaý saklasyn şo diýip aýtýar. Ve la yuhaffafu anhum min azabiha kezalike nezzi kulle kafur. Allah Taala biz şu form jeza berýär, şu form seza berýär, şu form azap berýär. Kime? Kulle kafur. Her bir nasypasa, her bir näşüküre, her bir kafira Allah tebarek ve taala biz şu form azap berýär diýipdir. Adam Hudaý saklasyn hesap etsen şu wagt. Käwagtlarda bolýar-da, hammama gireňde Ýa bir wagtda oglan uşak öýde ýok bolup bir zat bişirmeli bolanda, birden eliňe otjagaz ýapyşýar. Ýa sowuk suwuň ýerine gyzgyn açapdyrsyň bilýäňmi? Şonda näme ýagdaýa gelýäs? Ni? Agzyny ökünip boljak zat şeý däl. Näme ýagdaýa gelýäň bir heý-wiý diýýäň da bir. Depäňden bilmän bar ahym birden-de beýläk degipdir. Depäňden lap gaýnap duran suw guýýar bilýäňmi? Bir lähze o-da. Şeýle bir adam tilkinýär. Haçan aşagyna çykan bilmän galýarsyň dämi? Sen hesap et indi adam şol oda girende nagadar gygyrar, nagadar çygyrar. Allah Taala şony aýdypdyr. Wa hum ýestarihuna fiha ähli jähennem nara we ferýat urýarlar diýip. Sen hesap et şolar näce gygyrýandyr. Oýaň arada men kanalda da goýdum. Derwazeýi jähennem diýip şu Russiýa tarapda bir ullakan çukur gazypdyrlar. Hä, 20 hektar da bolsun o. Otam şu çukur gazyp, onu ullakan 18 tigirçek çar maşynlar hiç çarhla. Şo maşynlar bilen şoň gumuny şeýle tirlenip çykaryp, tirlenip çykaryp, tirlenip çykaryp, şu etek bar ýaly ha bula. Şu etekde näme alyň görjek bolýarlar. Bar, bar, bar birden ork gorp atan ýalak etek bar ahim bir ses gelmäne durýar adam. Bir gorp atýar etegi, Ses gelmän durýar. Ses nämäň sesi? Bir iýmin ses diýýär. O zaman güýçlüden güýçli filmberdarydyr, mikrofondyr, bir zatdyr şu etek sallaýarlar. Näme sallasaň erýär diýýär. Hom ahyr hulasa muň sesini zebt edipdirler. We şo-da fezaýy mejazyda aýlandy. Şu ses nämäň sesi bilýäňmi? Adamzadyň sesi şu. Gawudyk gulak asaňda bar, adamzadyň sesi. Eşitseňde wahşet etýärsiň. Belli ki, aňyrdaky duran azap beter güýçli gygyrmasy aslan bara bu dünýäň gygyrmasy ýaly. Bili şeýle-de ýani. Ştada özi Maşat ahun tagsyryň bar ahym ýaňky gudasy bar. Gurban Toga ahun diýýär. Şu omçalymyz dedi. Bir wagtlar şi Behawetdin işte gabyrsan bar. Hojalaryň ýanyna. Şoňa barypdyr bilýäň. Öz agzyndan eşitdim. Süýrgüne tarrak Ýogsam Pygamber Hudaýyň hadysynda gelýär, gabryň içindäki azaby ynsanlar bilen jynlar eşitmeýärler, başga heýwanlar eşidýärler diýýär. Onda-da Allah teberek we taala ybratdan üçin bäzin şypaly wakalary eşitdiripdir. Onuň şu ahun agaň özi gürrüň berdi maňa. Süýr günortanrak şol gabrystana bardym diýýär-de. Bir zenana bir şeýle bir gygyrýar diýýär, dodaklary-da uçuklap ýüregi ýarylyp çykyp gaýtdyr. Beter gaty gorkupdyr diýýär. Häni-de şony tärifi edende bir form bolýar özi. Häni-de şo gürrüň berende şoň howfy şoň ýüreginde heniz-de bar. Şeýle bir iýmenç bir gygyrýar diýýär. Ýa düýnüň Sarabanyň ýanynda bir gabrystandan ses gelýär diýip ses gelýär aňyrdan adamlaryň sesi gijäň içinde Allah saklasyn şeýle bir ulygyç şeýle bir ulyýa işi bar daşyndan özüň Hudaý saklasyn howf etýärsiň ýa. Hom cehennem ol oda girseň o tada azap näme bolmaly. Wa hum yastarihuna fiha ähli cehennem cehennemde nara ferýat urýarlar näme diýip şol cehennemde doga etýärler. Şol lawurdap ýanyp dur, doga etýär. Dogalary näme? Rabbena ahrijna na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal. Rabbena ýa Rabbi Allah ahrijna biz çykar jehennemiň odundan. Näme üçin? Na'mal saliha biz gowy iş etjek diýip aýtýar. Gaýrallazi kunna na'mal. Awal näme eden bolsak edipdiris ýa Allah. Bizi şu jehennemiň odundan çykar, biz näme etjek? Ýa Allah biz indi gowy iş etjek diýip aýtýar. Nagadar iltimas etýändirler şola. Käwagt ýadyňa düşýär-de. Men haçan ýadyma düşýär şular beter bilýäňmi? Polis ýolda du, birini tutupdyr. Ohm o-da bar ahyryn polisiň maşyny depesinden ýabşapdyr gardaş, boýnuny etekde şoňa näçe ýalbarýar şo bilýäňmi? Men şu sähnäni göremde şo taýda ýadyma düşýär. Adam o taýda näparyp ýaljak, şu taýda näparyp ýalbarjak bilýäňmi? Bu gözüňe dönende tutandan soň goýbermän bilenok ýöne. Müňde biri bolýar gida diýmese bar ahyryn bular-da şol Palançy müň ýabşyryp ýatyrlar. Adam şo taýda şeýle bir ýalbarýar şoňa. Wa hum ýesterihune fiha Rabbena ahrijna na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal Ýa Rabbi Allah bizi çykar şu jähennemiň odundan na'mal saliha amaly salyh etjek. Indi ýalbarýar. Ýa Allah men namaz okajak. Ýa Allah men zikr etjek. Ýa Allah men telawat etjek. Ýa Allah men Kurana amal etjek. Ýa Allah men şerigata amal etjek. Ýa Allah men seň pygamberleriňe meňzeş boljak. Ýa Allah men dine görä boljak. Na'mel saliha ýa Allah çykar bizi jehennemiň odundan. Biz indi amel salih etjek. Toba diýipdirler-de şeýdämi? Allah Taala näme diýýär? Jogap berýär. Awelem nuammirkum Allah Taala meger bize ömür bermedik biz diýýär. Nagadar ömür. Ma yetezekkeru fihi men tezekker. Nagadar ömür ki sen jobran edip başarýardyň. Fakat Ýa Rahym ömür bermek dede, we kad ja'akumun nazir, gorkuzýarlar-da geldi diýýär. Owal başdan pygamberler, soňram hakkany ulamalar, ondan soňram sakgalyň agy. Bu-da gorkuzyp dur-da seni. Ondan soňram daş-töweregiň ölümi. Zor gidip durlar nobaty. Haýsy bir zady ki bizi o dünýäň ýadyna salýan bolsa, şularyň hemmesi Allah Tagalaň tarapyndan maňa saňa ulakan bir hoşdar şi. Gygyrgujy şi. Näme diýýär? Wa kad we ja'akumun nazir. Size aýdan diýende boldy, gorkuzýanda boldy. Emma siz gulak asmadyňyz. Fezuku fema liz-zalimine min nasir. Siz üçin hiç bir kömekçi ýok diýip Allah tebaraka we taala zalymlara şu suratynda hitap etjek diýýär musulmanlar. O zaman şu taýdan bar, ýani wagan oýlanmaklyk gerek ýani. Şu gün biziň de başymyzda bar. Didar gaýyp, ajal gaýyp diýýär. Didaryň gaýyplygyny biz wagt-wagt görýäs. Hyýabandan barýandysyň, penşenbe bazardandyr, haýsy bir diwaryň gapdalyndandyr, birden-de hopbullap, Hewaý, sen näme işleýäň bu taýda diýýäň-ä. Eýnen şo suratynda Hezreti Yzraýyl aleyhisselam biziň öňümizden çykjakdyr. Didar gaýyby biz şu wagta çenli barha tejribe etdik. Öý, sen näme işläp ýaň bu taýda diýende, bilýäňmi? Gujaklap alýarsyň otam. Eýnen şo suratynda Hezreti Yzraýyl aleyhisselam 500 däne perişde bilen, ýa gawy perişdeler bilen, ýa Hudaý tarapyndan azap perişdeleri bilen geljek şo musulman. O zaman şol gün ýatdan çykarmaly. Ýatdan çykarmajak oňa näme bilýäňmi? Gabrystana wagtlyn-wagtlyn baryp durmaly. Düşenbe bolsun, penşenbe bolsun, juma bolsun, wagt-wagt baryp durmaly. Bir-de diýanatyň gabylandyjak bolsaň, şol obaňda, daş-töweregiňde hudaýlykly adamlar bilen oturşyň. Hudaýlykly adamlar bilen gatnaşyň. Hudaýlykly adam bilen oturan her gije oturan çaý içiň. Dinden diýanatdan gürrüň ediň. Heminki şu namaz okaýan adamlar bilen otursaň, şoň özi seň imanyňa bilendirýär. Welin oturyp çaý içseň-de. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Kemale hemneşin dermen eser kent. Şu gawulykda her kimde bir gawulykla bar. Şolar bir-birine näme etýär bilýän? Siňýär şo. Ondan şo taýdan şo güni ýatdan çykarmajak bolsak, şo günüň gaýgysy ýaşaýşa geljek bolsa näme etmeli? Gabrystana wagtly-wagtly baryp durmaly we gawy adamlar bilen, gawy hanabada bilen gatnaşyp durmaklyk gerek musulmanlar. Onsoň men size bir gürrüň bar dany. Şular şeýdip ýalbarýarlar. Gygyryp durlar, ýalbaryp durlar. Ýa Alla göbera-da. Alla göberende bolmaýarmyka şo? Göbera amalla şol, hi? Erhamur Rahimin näme şo? Allah Taala şoňa jogap beripdir. Innallaha alimu gaýbis semawati wal ard innehu alimun bi zatis sudur diýe. Allah men ýüreklerdäkiler habarym bar diýipdir. Şu bir şöbhä jogap şu. Näme? Şular yzyny ýamaşdan çykaryp dünýä goýberseň-de, ýene şuny öňküsi diýýär Allah Taala. Üýtgemeýär şu diýipdir-de. Tebigatlary üýtgäpdir. Wede dikkat et, wede Kuranda gelýär ki, Sure En'amda 28-nji aýatda Allah Taala şuň jogabyny beripdir. Allah öwrýär şulary. Ýalbaryp durlar ki, Rabbena ahrijna na'mal salihan, Alla çykar bizi. Indi gowy iş etjek diýip dur. Alla goýberer dersin şulary. Alla Taala näme diýýär? Walaw ruddu la'adu lima nuhu anhu. Ýamaşjadan şulary dünýä gaýtaryp iberilse, ýene öňküje gün şularyň diýipdir. Wa innahum lakazibun. Ýalan alýarlar diýýär Alla Taala. Näme biljek sen ýalan alýan, almaýan? Alla Taala diýipdir, Innehu alimun bi zati sudur. Men ýürekdäkilerden habarym bar. Aldaýarlar sizi diýýär Hudaý Taala. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ştada aýtjak bolýanym, älem jahanda wede eger haýsy bir adam imansyz gitýä, şol adamyň wujudynda haýyrdan hiç zat galmapdyr. Näme diýip 60 ýyl, 70 ýyl bir adam ýaşapda imansyz gidende şony binahaýat ýakmaly. O 70 ýyl ýaksyn-da Hudaý Taala, he? 700 ýyl ýaksyn-da gaharyny, he? Näme diýip hemişe ýakmaly? Ulamalar jogap beripdirler. Şul adamy eger kyýamata çenli Ta ebedül ebetde şu kafir bolup ýaşap ýören adam bar indi wujudynda haýyr ýok, şuňa mohlet berilse ýene şu şoporym ýaşajak diýýär. Çünki ebedi şoporym ýaşajak bolanlygy derekli şoňa diýip ebedi azap berilýär diýýär. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Bir adama bir adam ýeke bolsa şoň wujudynda haýyr galmapdyr indi. Haýyrdan ýüreginde hiç zat galmapdyr. Allah Taala Sure Enfalda 23-nji aýatynda näme diýýär? Welew alimallahu fihim haýran la asma'hum. Eger şolaň wujudynda haýyr bolsa Allah şolara hidaýat eder diýipdir. Wagty bir adam wujudynda haýyr galmaýar, külem wujudyny haraplaýar, tebigatyny haraplaýar, sereşini haraplaýar, fitretini haraplaýar gelýär. Onda sen şoňa ebedil ebetde Allah Taala mohlet berse, şol adam öwrülmeýär. Şu taýdan bir adam imansyz geçenden soňram şony öwrüläp dünýä getireniň bilen-de ýene-de şoň tebigatyny haraplapdyr, ýene şu öňki sürgün bilen ýaşajak diýip Hudaý Taala. Otam şol ulakam bir gürrüň ýene işte. Indi dikkat ediň sada göze, Kuranda Allah tebarek we taala kän şobahata jogap beripdir. Şobhe salýarlar, din her wagt bir adamyň wujudynda, bir hanabadaň wujudynda, bir mähellede, bir jamada din dargajak bolsa, diýanat elden gitjek bolsa, iki zat ýüze çykýar. Şuň ikisine-de ulamala, ulamalaň şägirtleri şuňa garşy durmasa diýanat dargap gitýär. A bolsa näme şobahat. Şöbhe döretýärler. Şu wagt sen ateistler bar, mort ýaňky mülhitler. Fezaý mejazyda nagadyr yslamyň aleýhine şöbhe döretýärler. Görseň ýalandan birine selle giydirýärler, sakgal goýýarlar, görseň Kuran Allahyň kelamy däl diýipdir. Eşidýäňmi? Bar metal bir şeyde nagadyr fezaý mejazyda şuňa agram berýär. Näme diýip şöbhe oklaýarlar, şöbhäň yzyna näme? Bi etimady gelýär o arada. Şobahat bilen din ýykylýar, Baýat şubahata jogap berilmeli, o bir näme şehewat bilen din ýykylýar. Ýagny şu ynsanyň nefsiniň, şehwetiniň, garize jinsisiniň, şu mesaili heýwanysynyň malahym söýýän zadyny älem jahanda ýoň etýärler. Otam ol adam bilen laubali bolýar, boş bolýar-da. Tüň tüň kelle bolýar. O fakat şu zatlary bilýär. Başga zatlary bilmeýär, bilýän. Şu iki zat bilen din hemişe ýykylypdyr. Şu günki musulman dogan malahym şu suratynda dini şübheler bilen ýykjak bolýarlar. Otam şu taýdan gerekli Haýsy bir şübhe saňa gelse, şoňa jogap tapmaly sen ýaly. Hakkani ulamany her wagt her zamanda şu şubahatlara näme etdirdi bilen jogap beripdir musulman dogan. Ez jümle älem jahanda geçen garynlarda-da şu zamanda-da bar. Munazir ulamalar bolýar. Oturýarlar, munazir etýärler, şon ähli batyl hemişe özüne görä delili bar. Näme? Şo ýehudi bolsun, mesihi bolsun, musulman bolup 73 fyrka boljak diýipdir pygamberimiz. Şoň 72-si jähennemi, diňe biri hak diýipdir dämi? Şol ähli sünnet wal jemaat bolýan bolsa, şo galan 72-si-de öz ýanyndan özi Kurandan, hadysdan delil getirýärler. Her wagtda bolupdyr. Ýehudileriň üstünden, mesihileriň üstünden her wagtda yslamyň aleýhine şubuhat kän many oklanyp-da, suratynda olar hem gynansak-da yslamyň aleýhine zähmetler çekýärler ýani. Dördünji garynda Gazy Ebu Bekr Baklany rahmetullahi aleyh diýen bir adam geçipdir. Mowlana Ebu Bekr Baklany rahmetullahi aleyh munazir adammışdyk. Munazir etýärmişdik. Hasam hassa Ýehudiler bilen Mesihiler bilen munazir etýärmişdik. Umumy suratynda. Otam bu bir gün bir däne rahibe sataşdy diýe. Ýaňky Mesihiliň. Özüni abyt, ybadatgüzar bilip ýören adamlaryna. Onsoň ol Mesihi dolan hakynam Entumul muslimun indekum unsariýe diýipdir. Siz musulmanlar nejatperest diýipdir. Siz musulmanlar, ýagny Mesihi aýdypdy-da, siz musulmanlar nejatperest diýipdi. We madaka diýipdir. O näce bolýar diýipdir. Onda aýtdy diýe. Tubihuna li anfusikum ziwajil kitabiyye. Siz musulmanlar özüňize ähli kitabyň heleýlerini halal bilýäňiz. Osam we la tubihuna li gaýrikum siz mesihi heleý alýaňyz. Ýehudi siz heleý alýaňyz musulmanlar. We la tubihuna li gaýrikum az-ziwaj bi banatikum diýdi. Emma öz gyzlaryňyzy ýehudilere, mesihilere bereňzak diýipdir. Nejat peresi daşy diýipdir. Fat özüňizi. Biz diýipdir ýehudi halky size berýäs. Mesihi halky size berýäs, emma siz musulmanlar nejatperest bolmaly. Nejatperestligiňiz bolanlygy derekli siz öz gyzlaryňyzy ýehudilere bermeýäňiz we mesihilere bermeýäňiz diýdi. Indi munazara şu iki neferiň arasynda. Jogap berdi diýýär Mowlana rahmetullahi aleýh, Nahnu netezewwejul ýehudiyye, biz ýehudi heleýleri alýas, o näme diýip, li'ennena amenna bi Musa. Biz Musa pygambere iman getirgil diýipdir. Şondan üçin biz diýdi ýehudi heleý alýas diýdi. We netezewwejul nesraniyye, mesihi heleýi biz alýas, li'ennena amenna bi Isa diýdi. Biz Isa pygamberi kabul edigil diýdi. We entum meta ma amantum bi Muhammedin, siz her wagt Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman getirseňiz, hawa, zewwejnakum bi banatikum diýdi. Biz öz gyzymyzy saňa berýäs diýdi. Febuhitellezi kefer. Mata mefut boldy diýýär. Nägadar awdan jogap beripdir bilýärmi? Soňram şo zamanda garyn çarymyň gürrüňi, ýani 1000 ýyldan mundan ozal bolan gürrüň şu. Şo zamanda-da şoňa meňzeş şubuhatlar barmyşdy. Şo zamanda-da şu zatlar bilen yslama hemle edipdirler, musulman hemle edipdirler. Ondan soňram muny Aragyň padyşasy şo zamanda muny Kostantiniýa ibertdi. Kostantiniýa diýen şi Türkiýede, Istanbul. Şo zamanda İmperatoriýa Rumy Şergiň paýtagtymyşdyk. Soňram Osmanyla, türkmen Osmanyla jihad etýärler, olaň elinden alýarlar, döwleti Osmanyny gurýarlar, otak Islam bol dakýarlar soňam Kostantiniýaň adyna. Soňram bir mur zaman näme bolýar? Istanbul bolýar. Şu wagta Istan zadyň bol diýip aýtdyk-da, o zaman Islam bolmuşdyk ýaly. Onda Allam Baklaýy rahmetullahi aleýhi şo tak iberipdir. Näme? Sen git şo takyň mesihileri bilen näme et? Munazara et diýdi. Şondan gitdi diýýär. Barany şodur, bärden habar bolupdyr da bular. Barany şo Mesihiliň patyşasy şu taýda Rumy Şergide, paýtagtynda Konstantiniýada habar bolugly, musulmanlaryň ulakan alymy biziň ulamalarymyz bilen munazara etmäne gelýär. Näme diýdi? Onda şol wurudy, ýagny içerik girmeli, gasra girmeli gafyny gysgaldyň diýdi. Bir towreki adam Girjek bolsa şeýle ruku edip girmeli. Başga form ýokdy girmeklik. Çäresi ýok diýdi. Biz aňry ýanynda gapyň öň ýanynda durarys. Oňa biziň öňümize gelende şeýle täzim edip, bize ruku eden ýalak bolup girsin diýdi. Gapyny hem gysgaltdylar diýýär. Öňünden depesinden örtdüler, eteginden örtdüler. Indi şu gapydan şeýle wurudy şeýle girip çykjak bolsaň, näme bilen hemme kişi ruku edip çykmaly diýsin. Ýa ruku edip girip gaýtmaly diýýär. Onsoň Molla rahmetullahi bärden bardy diýýär. Gör hakanam bildi diýýär. Hä, bula meni şi ruku et halatynda içerik salyp, aňyna-da Mesihileň patyşasy dur, dogry şoňa ruku eden ýalak saljak bolýar. Bu näme etdi diýýär. Ýüzüm beýle öwrakynam dogry yzlyn gitdi diýýär. Dogry barakym yzly yzlyn barakynam dogry gapdalyny, ýan gapdalyň yzyna berakynam göýän galakynam beýläge öwrülipdir ha. Aňlady diýýär osam, oho, men geň adam bilen tarap, bu, bu şohy adam däl diýdi. Dahlal Baklani fehayyahum we lem yusellim aleyhim diýdi. Içerik girdi diýýär osam. Tamam ýahudiler otyr, ýahudiler mesihiň ulamalary otyrlar. Osam diýýär fehayyahum, salam bermedi diýýär. Şon biziň dinimizde pygamberimiz ejaza bermäpdir ýahudi mesihlere salam bermeklige. Fehayyahum ýöne hal-ohal näce sagaman otyrmy, kökün otyrmy, gawçylykmy diýýär, içerik girdi diýýär. Onam Soňam sümme iltefete ile rahibil ekber. Ulakan rahyplerine köşe paplar bolsun ýa papyň bär ýany bolsun, şoňa ýüzlen akanam keýfe halukum we keýful ehli wal ewlad diýipdir ýaňy. Halu-hal näce diýipdir ýaňy paplaryna. Zenanaň haly näce, oglangyşyň haly näce diýip sorat diýýär. Indi habar kimden al? Habar şundan al, olaň paplary, rahyplary öýlenmeýär. Düşünýärmi? Şolara öýlenýäň diýmeklik, aýalyň näce diýmeklik, oglangyşyň näce diýmeklik, olakan bir töhmet diýen özlerine. Bu-da bar akam näme etýär, şony soraýar. Ulakam paplaryň ýüzlerine akanam keýfe halukum wal awladi wal ahl, oglan-uşaň haly näce, içeri ýagdaýyň näce, aýalyň haly näce diýip sorapdyr-da. Şonda gazyba melekur Rum, hem şonda ýaňky patyşasy Rumuň. Gaty gaharlanyp, Elem ta'lem bi enne ruhbanena la ýetezewwejun, Sen meger bilmeýärmisiň rahyplarymyz, abytlarymyz, keşişlerimiz, papgyssislerimiziň öýlenmeýänligini, oglan-uşak öndermeýänligini, meger sen bileňakmy diýipdi. Ohm bu näme diýipdi? Allahu ekber diýipdir otam. Tenezzehune ruhbanekum anizziwaç, öz pap, keşiş, gyssyslaryňyza Öýlenenak diýip aýtýarsyňyz, zenanasy ýok diýip aýtýarsyňyz, oglan-uşagy ýok diýip aýtýarsyňyz. We keýfe tettehimune rabbakum, siz Hudaý Tagala näme töhmet urýaňyz onda diýip diýýär, ki Hudaý Tagala ogly bar diýip diýip diýýär. Aňladym näme jogabyny? Äjip bir ýeni, äjip şu form bir hakkani ulamalar geçipdir. Siz näme form Hudaýa töhmet urýaňyz onda? Merýem aleýhissalam öne heleý edip aldy. Ondan Isa aleýhissalam boldy diýmäňiz näme diýip. Dym-dyrs diýýär. Hemmejekleri başa gaýlap, ýürenklerini asan görseň daşa. Näme diýjekdigini bilmändir. Ýaňky mesihi patyşa gaty bir biedebi suratynda Fema kawluka fima faalet faişe diýdi. Aişe diýdi. Aişaň eden işiniň hakynda näme diýýäň sen diýdi. Hazreti Aişe radiyallahu anha töhmet urdular. Musulmanlar töhmet uranak, munafyklar töhmet urdular, rawafiz töhmet urdy. Aişaň eden işiniň hakynda näme diýýäň diýdi. Mowlana rahmetullah jogap beripdir, In kânede Aişe razyýallahu anha kad uttuhimet. Eger Hazreti Aişe razyýallahu anha töhmet urlan bolsa, ki oňa munafyklar urdular. Fe inne Meryeme kad uttuhimet eden. Bibi Meryeme de töhmet uruldy diýdi. Nirede töhmet uruldy? Hop, wagty ki aňyrdan Hazreti Isa aleyhisselam gelýär-ä. Aňyrdan Hudaý Taala hop Ony külen malahym öz şoň ruh, şoňa dem bolupdy balahym. Şo turdan dünýä gelipdir da. Fe atat bihi kawmaha tahmilu Kuranda gelýär. Fe atat bihi kawmaha tahmilu qalu ya Meryemu laqad ji'ti şey'en fariya. Wagty ki Isa aňyrdan gujagyna alyp gelende, Eý, Merýem, munyň näme, munyň näme diýip bak, geň galdy diýýär. Ýa uhta Harun, ma kana abuki imra'a saw'in we ma kanat ummuki bagiyya. Seň dädeň telek adam dädi. Seň eneň zynakar dädi. Bu elindäki oglan näme diýip diýýär. Hezreti Bibi Merýem aleyhissalama näme diýýärler? Şeýle töhmet urýarlar, şeýle dälmi? Hum ala Merýeme buhtanan azima Kuranda ulakan töhmet urýarlar. Sen şun falan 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 bolupdyr, şu form dünýä getiripdir diýip töhmet urýarlar da. Mowlana rahmetullahi näme diýdi diýe? Eger diýdi diýe, Hazreti Aşa töhmet urlan bolsa diýdi diýe. Hop Bibi Merýeme töhmet urulda diýdi diýe. Ýöne parh bar diýipdir. Näme parh parh diýdi diýe. We kilahuma tahir, ikisi arassa, ikisi pak, töhmetden pak ýöne diýipdir. Ýöne diýipdir, welakin Aişa, Hazreti Aişa tezewwejat, ýene bolsa öýlendi diýipdir. Ýöne oglan dünýä gelmedi diýipdir. Ýöne Bibi Merýem öýlenmän oglan dünýä getirdi diýdi diýe. Haýsy güýçliräk bolýar diýipdir. Olam ýene dym-dyrs bile ketlemän jaýy ýok-da indi. Muňa näme diýmeli indi? Ýamaşjadan ýaňky Rumyň patyşasy ýene ýüzlendi diýýär adam. Indi başga bir zat tapdy diýýär. Näme? Onda hal kana nebiýukum ýagzu? Siziň pygambaryňyz jihad etýärdimi? Onda o jihad etýär diýipdir. Oham, fehal kana yuqatilu minel mukaddime? Özi leşgeriň içinde bolýardymy? Onda o bolýardy diýipdir. Fehel kâne ýentesiru, piruz bolýardymy? Onda piruz-da bolýardy. Fehel kâne ýuhzemu, şikest iýýärdim, o şikest-de iýýärdi. Şeýlemi baba? Onda ýaňky patyşa diýipdi, Ajibun, geň zat, nebiýun we ýuhazzemu, özi pygamber, Hudaý tarapdan gelip, ýene şikest iýdirilmeli, şikest iýmeli, bu näme form boljak zat diýipdi. Mowlana jogap beripdi, Ä ilahun we ýuslabu diýipdir. Siz Isa aleyhissalamy ilah diýýäňiz, Hudaý diýýäňiz, ýene dara atyldy diýýäňiz diýipdir. Bu ýene pygamber, piruz-da bolýar, şikest iýýär diýipdir. Näme aýyp başynda diýipdir diýýär. Şonluk bilen piruz bolup, yzyna çykyp gaýtdy diýýär. Aýtjak bolýanym wede, musulman doganlarym wede, şubahatlara jogap bermeklik beter gerekli zat ýani. Özüňe bir şübhe düşse, ha, diýanatyň hakynda, haýsy mesal etigadyň hakynda şu zatlar bar ahym açyklamaklyk gerek. Belki şu wagt älem jahanda bar, Hanefi mezhebi ne kadar kän bilýäň? Hanefi mezhebiň ulakan bir sebäbi ki, şoň kän bolmaklygyny aýtýan näme bilýäňmi? Ulamaý, ulamaý Hanefi mezhep kän munazara etdiler Şafeýle bilen diýýär. Oturdy munazara etdiler, deliller güýçli bolansoň şu millet şoň görüp, görüp, görüp Kän dolanypdyrlar. Ýagny hop, ikisi-de hak ki. Ýöne Hanefi mezhebiň kän bolmaklygyna bir sebäp ussatlardan eşiden gürrüňim näme? Hanefi mezhebinden ulamalar kän Şawafy bilen, Şafii mezhep bilen şu öz delilleriniň haýsynyň güýçlüdigi hakynda munazara edipdirler. Şo sebäp bolupdyr Hanefi mezhebiň manahym känligine bir sebäp şo diýeýin. Otam şo taýdan eger şobahata jogap berilmese näme bolýar bilýäňmi? Etimad-e fimabeýn aýrylýar. Arada ynam göterilýär-de. Wagty kesen öz ahunyňdan, goşulýan jemaatyňdan eger etimat göterilse, ynam göterilse bara, eýni ölini diriltmek nagadar gyn, şo suratynda şol jemaata goşulyşyp-da bar bil baglamakdan gaty gyn. Şo biziň jami Türkmenistanymyz nämeden zerbe iýip dur? Ahun molla jemaatyň ella maşalla gynansak-da amal kerdi, ahlagy, reftary, kerdary nagadar ýerde dogry bolmadygy derekli Näme sebäp bolugly? Adamla. Şübhä düşügili. Ittihama girigili biz ahun mollalar, ýa. Olgu bolmadygymyz derekli. Şo sebäp bolupdyr, nagat adamlar näme diýip keplese ahulla diýýär. Indiki olaň beý diýmese dogry däl ahym şeýdämi? Ol onda kümmetde bir kebabyň ýanyna bardym, şonda şo o-da gös-göni adam düşse gözüňe döneýin. Men ahullary aslan kabul edemok diýdi. Bir agyz, men-de daýy diýdim, gawy teleke her jamatda bar diýdim. Biz-de ahun, biz-de molla, biz pygamber däl. Biziň aramyzda gawy teleke bar diýdim. Sen muny beý diýip aýtma diýdim. Hä, onsoň bul aýtýaň bir gürrüň diýdi soň. Onsoň gürrüňdeş bolduk ki, biziň türkmen il garaçymy şoňa ýalňyşýar. Ýöne hakykat hal şi, nagadar ahun mollala ahlagy taýdan, reftary taýdan, kerdary taýdan, sözünde durma taýdan, mamla taýdan, zat taýdan olgu bolmadyk derekli şo ulakam bir sebäp bolupdyr, näme, diýanata Näme diýýär? Etimat aýrylýar. Diýanata ynam aýrylýar, bilýäňmi? Wagty ynam aradan gidenden soňram, eýni ölüni direltjek ýaly, sen şu gadar bir gyn zat bolup düşýär şu musulmanda. Şübhelere her wagt her zaman jogap berilmeli ýaly. Şu gün aladaň bir ýerden gördi, dost oglanlaň biri. Gara gaýgy. Hawa, näme aladaň onda men namazyň da bir zadyny bilmeýäni namaz şon gün dogmapdy galyben. Ha, şondan sorajak bolýam, näme diýim, başa gaýyp öňürtdim, näme, aly daňy, agşam men ýatyp bilmedim diýe. Näme ýatyp bilmediň? Onda diýe, öten düýn men biri bilen bäs etdim diýe, özem molla diýe, bäsinde diýe, maňa aýtdy diýe, nä form bolýa, dirden kömek alaňda şirk bolmaýa, ölüden çagyryp kömek alaňda şirk bolýa diýdi. Şuňa näme diýmeli diýe. Men sen şuň-da jogabyny bileňakmy sen diýdim. Diri dirden kömek alýa, He, diri-diriden kömek alanda şirk bolmaýar. Näparyp ölüleri çagyranda şirk bolýar diýip aýtýar. Men şoňa sen aýt diýdim. Diri. Ha daşda dur, görnüp duran diri. Ýöne seň sesiňi eşidenak. Şu diri görnüp duran diri har ölekem. Ýöne seň sesiňi eşidenak. Şony çagyrmaklyk näme bolýar? Akylly adam şuny eşidermi? 2 kilometr aňyrda biri dur, sen-de görüp durdyň. Ýöne sesiň sesiňi eşidenak. Eý, falany diýip gygyrsaň, şola çagyryp duran adama adamlar däli diýermi ýa diýmermi? Men diýdim, sen şoňa aýt diýdim, wagty bir adam iki diri, hala görnüp dur, emma seň sesiň eşidenak, şony çagyrmaklyk akyldan daş, pikirden daş, düşümsizlik bolýan bolsa, ol adam ilki ölüp gidipdirle, göze-de görnenak, o dünýede gezip ýörler, şolary çagyrmaklyk nirde akyl bolar, hi, nirde düşüm bolar, hi, bolubilermi şo? Häki ol Hoştaganyň dessany ýadyma düşýär, näbilýän, biziň bir inimiz bar Hoştagan diýip, oňam ol bir ahunyň Häkisini etýär, işlerini etýär. Köp terek dur, aňry, bäri ýer ýurt bar, ahym şoň kynak etip işlerini kesip ýatdy-da öňräjik. Om özi gürrüň berdi osam. Om bir gün diýýär, tirliýe diýýär, ulakan-ulakan lüleri diýýär, jaýlap diýýär, getirdim diýýär, ýeriň başyna diýýär, indi muny düşürmeli diýýär. Adam-da ýok kömekleşmäge diýýär. Ahun-da bu zatlara kömekleşip başlajak ahun däl. Om iki kilometrde aňyrda Muhammet hojam gezip ýör diýýär, biziň ýolma salýan çobanlaryň biri. Muňda bir iýmez sesi bar, Muhammet hojam diýip gygyrýan-a. Om üç-dört sagat gygyryp dur, amma ahun, ahun jydama, höý, nädip duň, ýolma bir zat diýipdir. Nädip duň diýipdir. Muhammet hojam siziň sesiňizi eşitjekmi diýipdir. Eşitmeýän adam gygyryp duň diýipdir. O-da näme diýipdir? Siz daşman kakany çagyryň, eşitýär diýip diýipdir. Şaýat o-da eşitsin-dä diýipdir. Sen diri hala görnüp dur, şony çagyrmaklyk, he, sen samsyklyk, nadançylyk, düşümsizlik diýip aýtýarsyň. Ol öýke ölüp gidipdirler, o dünýede jennetde gezip ýörler. Sen şolary çagyrmaklyk nirde akyl bolup biler? Şübhe-da. Diriden çagyrmaklyk şirk bolmaýan bolsa, näpar ölüden çagyrmaklyk şirk bolýar? Baba, şirk diýenleriň özi näme? Allah Tagalanyň bir has sypaty bar. Nagadar zatlar bar, Hudaý Tagalanyň sypaty mahlukda ýok. Hemme kişiň sesini eşitmeklik Allaň sypaty. Her ýerde sesiňi eşitmeklik Allaň sypaty. Her ýerde dadyňy eşitmeklik Allaň sypaty. Şu Allaň has sypatynda sen palany-da şuparym diýseň, sen Allaha şirk getirdigiň bolýar dagam. Dogrymy o şirk bolmaýan? Tarapyna uzbillah kafir ýa muşrik diýende, ýöne şu akyda akyda şirki. Bu-da meň kefimde Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmul Fetawasynda 27 28 sefesinde şuň hakynda soralypdyr-da, öwülýalar daşdan çagyrýarlar. Şuň hakynda näme diýýäň? Hada rajulun fasidul akyda diýýär. Şu bir adam eken şuň akydasy fasid diýip. Bel ýuhşa aleýhil kufr dinden çykmaklygy mümkin. O näme diýip? Fe inne sema'al awliya min ba'idin leýse bisabitin. Öwülýalar daşdan çagyranda eşitmeklik aslynda sabyt zat diýýär. Delil ýok näme? Hudaý eşitdirse eşitdiräýen bolar. Şunda delil barmy? Delilmiş. Han deliliň Kurandan, han deliliň hadysdan hi? Akyda bir zat sabyt boljak bolsa, Kuran, hadys mutawatyrdan bolmaly. O-da täze Hanefi mezhebiniň ulamalarynyň aýdanyna görä bolmaly. Şeýdämi? Ymam Azam rahmetullah akydasy. La ýenbagi li ahadin en ýed'u Allah illa bihi. Diňe Hudaýa Hudaýyň özi bilen sygynyp bolýar diýipdirler. Allah Tagala owadan atlary bilen Hudaýa ýalbarmaly. Näme Hudaýdan gaýry çagyrmaly? Şoň kişi ölüp giden adam bizden habary ýok babajan. Habarsyz, habarsyz diri sen çagyraňak. Habarsyz öli sen näme çagyrjak musulman dogan. Hä diýjekmiň ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, ýa Allah men dogamy kabul et. Şuny diýseň irady ýok. Emma ki ýa folany. Ýa musulman dogan, sen şil işi diriň hakyna edeň ahbaty habarsyz bolsa. Şu forum, şubahatlara jogap bermeklik gerek. Allah teberek we taala yzynda adam zada ýüzlenip makamyny belli edipdir. Biziň ne kadar makamymyz bar şu ýeriň ýüzünde. Huwellezî Allah ol zati ke ja'alakum halaife fil ard siziň ýeriň sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdy. Femen kefere fe aleyhi kufruhu her kim kufr etse, kafirçilik etse, oň zereri özüne boljak. Ve la ýezidul kafirine kufruhum inde rabbihim illa makta kafirleň kafirçilik etmekligi, kufr etmekligi, olar barada hem Allah Tagalaň ýanynda fakat Allah Tagalaň gaharyny artdyrjak. Ve la ýezidul kafirine kufruhum illa hasara kafirleň kufry fakat zyýandyr olara. Hudaý Tagala zerer etjek bolup durlar musulman dogan. Onsoň şeýle bir şübhä jogap. Şübhe näme? Şu ýeriň ýüzünde nagadar garyp bar. Nagadar ýetim bar, tapman ýerem bar. Hordan hor adam bar. Hudaý Erhamur Rahimin bolýan bolsa, mähriban bolýan bolsa, näme diýip şular horlaýar diýerler, bilýäňmi? Kelle çatan akşyňa. Sen öz makamyňdan habaryň ýok. Sen öz menziletinden habaryň ýok, sen şu gep aýtýarsyň. Şuň mysaly şu forum öde, sen patyşa bolsaň, haýsy birini özüň patyşa hesap et-de. Sen näme etýäň? Bir ussanyň adamlaryna hemme imkanaty berýäň. Hemme imkanaty berýärsiň. Içinde-de porum-porum adam bar. Hemmesine wezipe berýärsiň. Aýtýarsyň, 10 ýyl çenli gözleşip durun, görjek şany näme edara etýärsiň diýip. Garyp-da bar, ýetim-de bar, ýesir-de bar, baý-da bar, hemmesi-de bar. Hudaý şöte patyşa şolary muhlet beripdir-de on ýyl. Şeýdem, öz etjek bolsa görmändigmi, öz etjek bolsa görüpdi. Emma şolara muhlet beripdir. Biz-de şu forum, şu wagt şu ýeriň ýüzünde syrahatan hadysy kitaplarda gelýär. Eger baýla öz bermeli zekadyny berse, ýeriň ýüzünde garyp tapyljak ýa diýýär. O Hudaý ki beripdir bermeli zady. Muhlet-de beripdir. Kim etýär, kim etmeýär, kim toba etýär, kim toba etmeýär. Kim Hudaý üçin etýär, uruşýar, kim Haky nahak nahak etmesin üçin gurşýar. Hudaý seni gözläp dur daşyny şeýle dälmi? Ýogsam ol özi etjek bolsa ine görmän durmaň näme? Arada dagy Fezaý Mejazyda bir däne oglanjyk ol ýaňky ýekenim litri nuşabalary ullakan ganyna dolduryp göterip barýar-da. Oň ol hetden biri aşagyna ýazypdyr. Hudaý hudaýlygyna mähriban bolýan bolsa, şuny görmän durma, aý samsyk baba, Hudaý şuny görüp dur, seni baýaganda görüp dur. Hudaý ta sen baýaga beripdir, şuň dadyna ýetişýäňmi, ýetişeňakmy? Hudaý şony görüpdi. Hudaý da şunda jim muhlet beripdir da bize, şeýle dälmi? Şuny düşünen, Huwellezi ja'alekum halaife fil ard. Allah Taala bizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrypdyr baba. Biz ýeriň ýüzüniň halyfasy. Wezipäňi bitirýäňmi ýa bitirmeýäňmi? Hemsaýaň aç otyrka, Hudaý ine depeden de gürpüldep oklanman başarman o näme? Ola şuny gör diýýär, sen wezipäňi bitirýäňmi ýa bitirmeýäňmi? Öýlenmeli ýerine oglan bar, sen şoň elinden tutup-da barýaň şony ser-saman berýäňmi ýa bermeýäňmi? Garry-gawunly adam bar, seni baýagy şoň elinden tutýaňmy ýa tutmaýaň? Allah şuny gözläp dur. Özi etjek bolsa ine görmän durmaň näme, şeýle dälmi? Gosap şoför musulman doň şu zatlary hiç form düşünmedi. Inşallah şu taýdan inşallah aladamyz şu bolsun, şol ýaňy gürrüň arasynda aýtdym-a, diýanatymyz gorymadan çürim Näme etmek gerek? Doga etmeli. Allah'a ýalbarmaly. Şo uzak wagt abi. Bir günde, iki günde, bir ýylda näçe ýyl ýaşasak ýaşamaly. Allah'a ýalbaryp gezmeli. Ýa bize istigamet ber, dogrulyk ber. Ýa men dogry gezeýin, soňum iman edewer diýip, şol doga etşiň ýalakda hudaýlykla adamlar bilen oturyşyp duruň. Öz obaň arasynda, il arasynda dostlugyň bar, hem fikir, hem akyda. Hemmesi bir bolmar ahym oň. Her kimiň öz bir ugurdaş adamlary bolýar. Şolaryň oturyşyp, turuşyp da bar ahym öz imanymyzy näme etmek gerek? Gorymaklyk gerek inşallah. Näce inşallah. Allah hemjemizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.